Emirul Mu'minin Halife berhakka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şahsiýeti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kasam içýär ki wagty bir kuçeden bir milandan gitýär Şeýtan 70 fersah ondan daş etýär. Şahsiýeti ki Allah onuň jennetini dünýeden gitmäkä gasryny teýýarlap goýdy. Şahsiýeti ki onuň madyra meslehetine aýy Kuran nazyl boldy. Şahsiýeti ki muhibbi Allah boldy. Muhibbi tamam musulmanlar boldy. Şahsiýeti ki Resulullah kasam içdi menden soňra nebi gelmeli bolsa seniň. Şahsiýeti ki heniz hem heniz, aha, heniz hem heniz Onuň adyny eşitmeklikde munafyklaň ýüreklerine lerze oturýar, kafyrlaň ýüreklerine lerze oturýar we musulman goç ýigitler, musulman jawazlar, gaýratly, imanly ynsanlar, namysly, şerefli dinliler onuň adyny eşitmeklikde janyndan geçmeklige teýýar bolýar. Ol şahsyýet kim? Azize tamamy kuluby ähli sünnet wal jamaa. Ol şahsyýet ýeke görýäň madra, ähli sünnetiň madra hatty gyrmyzy. Ol şahsyýet Hezreti Farugy Azam, Hezreti Emirül Mu'minin Seýidina Omer razyýallahu taala anhu. Hezreti Omer diýýär, üç zat baisi tebahi we weýrany din bolýar, biri alymyň lagzyş etmekligi, biri jedal munafyk Kuran bilen we Pişwazlar ýeke görýäň näme, gomrah etýärler. We şoňky gün biziň türkmen sähramyzda ullakan delil mu'zeller ýeke bolupdy. Hä, şulaň üstünde bolupdy. Şulaň üstünde bolupdy. Alem emel etmändu elmine. Alem waýet badyra amel bolmaly ki amel bolup bilmändu. We hä görýäň bu tada. Naňadarlar görýäň, munafyk sypatlar dinden badyra öz Aýtýan zadyny kürsüde oturtjak bolup, makam derekli, jah derekli, serwet derekli näme etýä? Görýäň özi özüne hamana diýseň Kuran bilen lej etýä, Kuranyň tersine bolýa, sünneti aýyrypda bid'atler bardyra bunýan guzar etýä. Ondan soňra görýäň pişwalar ýeke görýäň baş bolup dur. Bu pişwalar görýäň madra bu gün nadaryň gomrahysyna sebep bolup durlar. Hä görýäň jamiany dargadyp durlar. Pişwalar olgu bolup bilmän nu. Pişwalar hylafy şeriýeti görýäň madra rawaç berip durlar. We nagadar musulmanlar hem näme diýýär? Aý gadym ýolla. Sebebi gomrahy bolýar diýdi. Sebebi.